Dünya devranını açık tut elin, dünya senden geçer devran eylenmez. Mahtumul işan aydiya. Aylav dolovli, kime bun kime ertilik dünyanın içidir. Mübarek ayla, Recep ay geçip, Meriday, Şaban ayın içinde, belki onun ortalarına yetip bariyaz, ve iştiyeni mübarek Ramazan ay, sağlık bilen Allah'ın mağazı nesip edip, çın Ramazan ayın kadrini bilip, Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam aydiya, Ramazan ayı gelip, günahı geçilmediği adam helak bolunundur diye Huday hiç hayfimiz onun etmeyeni Ramazan ayın kadrini bilip mağfirat, rahmet, cennet nesip edecekten molayın inşallah. Deslap kısı ey Müslüman doğalla 24 sağadın içinde farz namazın içi onun daşgari en mübarek vakt açan selallik vakt, seher vakti. Seher vakti paçanaydı diye dan atmaka. Giyeceğini bölümde ahırkı bölüğü. Giyeceğini bölümde dan atmaka, ahırkı bölüğüne selallik vakt, seher vakti deybaydı diye. Mahtumul işan 34 yaşındaka düzen koşusu vardır. Seher vakti gafil bolman yarallar, dergalar açılır, çağdır bıçağlar. Yürüytü çağdır bıçağlar deyip koşan koşusu vardır. Şu vakt Mahtumul işan 34 yaşındamış. Seher vakti, sela vakti, cavan vaktindamış ta Mahtumul işan şun koşanda. Şu seher vakti koşanda. Sela vakti, seher vakti Allah'ın nuru dökülyen vaktidir. Boş geçiramağın deyip yürüytü koşan koşusu var. Hulasa selallik vakti. Hasta bu güllüm giyiciler kıysığa. Taravadan son, taravihdan son, ya hatımdan son yatsan da, turangda sen uqin içinde, yatmasan da uqin içinde kızgın havalarda. Muhim, hemişe daydiyanlar başarsanız dehret kılın. Şu selallik vakitta. Ondan 50 Yuliya dehretilice olsa barından qovu. Ve başarsanız da, başarmar yani ağır zat değil, bir 2 rekat namaz. Hem öz havanız açılır, hem bir teheccüd giyci turup namaz okuyalın hesabına girersiniz. Onun etip olmasa da en behterin zikr selallik vaktinde neyme? Hud Kur'an'da var. Vel mustagfirine bil ashar. Selallik vakt istiğfar aydiyalar. Estağfirullah. Estağfirullah. Şu uqin içinde de olsan, havan yok da olsa, uqa katşığılla olsan, estağfirullah. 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 Behterin zikr seher vakti, selallik vakt estağfirullah'dır. Tamam peygamberler, tamam Allah'ın dostları estağfirullah diyenmişler. Selallik vaktinde. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Oham sen selalliğini içeriğin menen, ya doğançıklığın menen, ya erheleyi olup selalliği nuşcan ediyotin. Ey cemaatler, ey Müslümanlar, Müslümançılığın şunu bir isteyen zadı var. Hastası zamanla. Näme deyip Müslümançılıkta dinimizden hasf olup bariye bir binnani güldürmek. Yani näme? Yani men açık doğru gurrüne barayın. Bir zinanalar var, bir çağası var, meril. Ya yaradılışında illatlı, ma'lul. Yaradılışında naqısrak. O çağıda mıdan bir kararda. Necile rahat selallik imel şu enele. Şu dedele. Kim şolara Allah kuvvet veriyor? Sen keyif edip çay soğun, oğlun şoğun menin, ya doğunçuklığın men iyi biçtun, o tursa da kaygı, yatsa da kaygı. Huday şu bennelere kuvvet versin. Huday şolun yüreklerini giyin etsin. Huday şolun kıyamet derecelerini ulukan etsin. Elbette de ulukandır inşallah. Allah için şu doğuncuklama her yerde olsa da tüs yüreğimden nasihat diye diyen yüreklerini dardırmasınlar. İnşallah kıyamet günü halk hesap kitabı çörüne çıktığa olur yortup cennete girer inşallah. Çından kıyınlar çağıcın bir cevun üskürünü en atasına kaygı. Birce kızdırıp yatarında nağat kaygı. Emme o nağısrak çağı mıdam bir kararda. Mıdam ağlattu ya haqlavatida. Ne aytacak bolyanım? Zinana şocura saklattu dem oğlun şuna ayt da. Zinana ayt, geline ayt, ayarlığına ayt. Şu ballara barda Huday kuvvet versinni. Şu ballara ayt diyen kerim iştirasın. Allah için iştirsinler.
Näme diýip fakat men özüm zindigi etsem bolýar diýip barýar biziň musulmançylygymyzyň içinde. Näme diýip hemsahy biziň ýadymyzdan çykyp barýar. Näme diýip dertli adamlar biz bilmänşik bolmaly. Oban ýaşullary, ahunjan, mollajan, bazny şäste, tähsilkärde, oban düşümi, bir ob adaçyk ilginiň dubraç pikirini bolaýlyňda, Allah kuwatyny bolaýlyňda, diýeliňda biri-birine. Tarap denany bolsa denanyňy ber, gyzyňy ber, geliniňi ber, erkek bolsa ödüň bar. Ya meselen bir denanylar bar, ötün ýyl aradalaryny tutupdylar, hamana öz adamsylary bilen bile. Adamsylar dünýeden geçipdir. Ya çağıly ya çağısız. Uni bil arada nagat kıyınçılık bilen bu gurrun aydyp olaň derdin täzelemek gurrun däl habi. Bu gurrun belki saňa maňa ders. Bu gurrun hamana şol denana şiil asellikde adamsy ýok diýem ýanyna. Oglaň şol kuwat berdin şu enelere. Oglaň şol kuwat bermeden kiçimi? Men şmal şu gurrunlar agzap donda ijemaatla. Hamana şayet sizin intizaryňyz bar bolsun men aradaň meselelerinden aýdyn. Nägadar kan aýdylýar aradaň meselelerinden. Aradan fazilatından ne kadar kan aydılıyor. O benliğinden deyip gurrun ağdalmalılar. Şu benliğin kim derdini gurrun etmeli. Näme deyip ödümüz keyif edip çayımız, tuğumuz var, canımız sağ, hay hay gülüşecek, oturacak, o benliğinde gurrun ağdalmalılar. Dinimizde ağdalmalı ediptir. Allah'ın dostları ağdalmalı ediptir. Kur'an-ı Kerim ağdalmalı ediptir. Bütün yıl adamsıları, erkekleri bağmış, merhum oldur deyim, inni kişi çağa çıkma. Ol qorrak oglan uşaq qiyilleri bolsa enesine Allah kuwat bersin. Enesi oglan uşağına Allah kuwat bersin. Allah üçün yani bir-birini gowullyk aýsyrlar. Musulmançylyk şey. Ya çağıjyklary kiçimi eneň bir özümi han iluniň içindäki musulmanlar. Han iluniň içinde musulman denanlar. Ya fakat fuzulçylykdan çyryp öýüne barmalymy? Ya fakat ketçilikden çyryp sen malyň dogry bölünmät diýip öňküden bitir ýüregini ýakmadan çyryp öýüne barmalymy? Näme diýip musulmançylykda beýle bolmaly? Cemaatla, akşı gurrunlu hatsan bizim ilimizin kulağına varmalı. Näme diýip fakat şu adamlaryň içinde galmaly. Näjire barmaly şu gurrunlu şolaňda kulaklarına. Han jogabyny hatsan barmaly şu gurrunlu. Ya meselen en atalary dünýeden geçipdir. Ya adamsy beter-de adamsy dünýeden geçip çağa saklap duran. Berde bir mesail piş gelenine men açık aýdyn. Qyn gurmil gurrun däl ýöne hak gurrun, bir hakykat gurrunlar käde adamlara gatdygy. Onda da Allah üçün hak diýen zatlar aýdylmaly bolar ahim. Hakyň üstündäki ýafyryp duran perde açylmaly bolar ahim. Hak diýerler basyrylyp ýatylmaly zat där ahim. Aýallygyny saklaýan, öýüniň gelini saklaýan. Özüniň hamana amu bolup da doğunyň qiydyny saklayan. Fakat bir ulukon mesail piş gelenine eyem sıraymalı. Fakat bir neçe mesail piş gelenine eyem sıraymalı. Emme o günne öýüne gözünden ýaş akdyryp tuqa bilmänşik bolup gezip ýörmeli. Musulmançylyk mı şey? İman mı şey? İslam şuna aýdýarmy? Allah bendilik şuna aýdýarmy? Hamana bir izdivaç meselesi piş gelse eyem sırayacak kabiri. Ya şoňa meňdeş açyk aýtyp durna. Şoňa meňdeş bir mesele gelse, ýok bolar, ya bolmaz diýip aslan oň hiç müşkilleri bilen işi ýok. Emma o direk kıyınçılığın içinde kan, o filalliğini ağlap geçiripdi, ağlatçarına ağlap geçiripdi, ya günlük aradasında ağlap geçiripdi, o direk yerde bilmänşik bolup gelmeli. Hamana berse bir benke yağ verecekmiştik bollu da şoň menen. Hatmen denanaň ya aýallygynyň ya bir zat fikrini bol, ya hak ulamalara, hak ulama bolsun, hudaýy ulama bolsun. Din we musulmanlara ýürüýän ulama bolsun. Şu ulamalara da geňeş. Elimden näme gelýärdi? Men musulmançylygym etjekdi. Hulasa selerlik wagtynda sen keyif edip turjak ýypşek dämi? Bir döwrüň gözde, bir fikriň aýla. Fikriň aýla. Nagat musafirler var, ya hytmatda oglanlar var. Ya okyp beren oglanlar var. Başga ýurtlarda. Ýekiji selerlikde Hudaý şolara kuwat berdiýmer, Allahdan dilemeli. Şonuň bir ýadyňa bir salmaly, bu ödüňde keyif edip çaýty içip duranda sen de şükür de etmeli. O benneleri de hayır doga etmeli. Ya meselen sen araday şayet selerlik naharyň ýyp duran boldun, emma şayet bir täze erheli ya bir enata ya oğulgy ya Tehranda ya Maşatda miridiniň gapdalynda ýatyp, ay bir zatçyk suwjat içip ya meselen atmy wejig için bolup aradasyny tutup öti.
Ölüp ağdaçlarını yetirmeli, yanına ya yoldaş bay ya yok. Ruhda kuvat aytmay. Öz bilýän, tanışýan adamyňyz bolýan bolsa, hatmen habarlaşdan durun. Hudaý sana kuvat bersin diýin. Aydın şey diýdiň. Hudaý inşallah ahiret derejäň ulukanyr diýin. Sen tölümi zahmet çekýän ulukun meclislerde aradan meselelerini aýdyljak ýerde müňlerçe neferiň arasynda siziň gürrüňiz ortaklanýar diýin. Şon din sen gürrüň ortaklanýar diýin. Sizin derejäňiz Allah'ın ýanyna ulukon Eyyub peýgamberiň derejesi wadyr diýip aýtmalylar. Musulmançylygyň ulukon şakalarynyň birisi. Mehabbetleşmek, ýaxşylygyny ýetirmek, gowlugyny ýetirmek, halkyň arkasyndan ýük aýyrmak. Ey mollajan, ey sofajan, ey ahun mollara gatnaýan, ey bazary, falan ahun beýle, falan pir beýle, falan sofa beýle geçen hepde gurrun geçendir. Onu güýmeningden bir neferi güldür, bir neferiň ýüregini aç. Be destavur dene dünýä hunernist, ýekira ger tawani del be destar. Allah üçin ýüregini hoş et. Musulmançylykdyr şu. Musulmançylykdyr. Musulmançylykdyr. Kıyamatyna derejedir. Bizden eşitdirmek. Men keplätdunna özüm amal etsemde utorun we sen dogonjyňda amal etsen utorsun. Ulukon ewliýalaň, merd adamlaň işidir aýdýan gürrüňim. Seni de ulukon merd bolmagy amadygiň ba bolan sana şu gürrüňleri fursat goýup aýdylyp durulandyr. Aýtaý deýin, şol aýdylýan gürrüňler wa şu mahal aýdylypdy. Ulukon merdan bolan, şahmert bolan pir adamlaň gürrüňlerdir ha. Ila ýagny dinini, musulmançylygyny mert bolup kuşan adamlaryň gürrüňlerini size aýtyp durandyryn. Şu intizar bilenki, ey jowan dost, ey türkmen, ey hacı däde, ey bazny şeske, ey ahunjan, şu intizar bilenki siz dogonjuklardan umidken, intizarken bir mehabbetleşmeden çürüyüm, ellin ýelin ýaxşylyk etmeden çürüyüm. Ahmakdyň uly şan näme diye, ellin gelen haýry iş bolmasa göňül içire ýaxşy niýet ýaxşydyr. Ay Hudaý ruhun şad etsin mahduň lişanyň. Hudaý cenneti firdevs ata etsin şawa. Aýdýan kefini özde ellen gelen haýry iş bolmasa elinden gelmeýär-de şu Tehran'da Maşatda Pahir Merid gözläpdi ýa şu erhili adamsy ýa dinanasy aýrylypdyr. Çagajyklary erkek bolup saklap öti, çaý suwlary gaýry, oğlançyklary aglaşypdy ýa meri saklap öti. Hulasy elinden zat gelen akda Emma yüreğinden zat gelýär da, ey Hudaý jany diýe bir yüreği ýanýar, bir Allah'ın huzuruna ışky we mehabbeti we yüreği ýanýarlygyny arz edýär. Musulmançylyk belki ewliýalyk Allah'ın ýanyna derejeler gazanmak gürrüňdir. Gadryn mil aýdylýan gürrüň, ulukon izzet gürrüňdir. Ine hulasa dinimizde, musulmançylykda bir musulmany güldürmek, bir musulmanyň ýüregini hoş etmek, arkasynda dağyaly ýük ba hiç kimmeň menen iş ýok diýipdi. Şoň arkasyndan bir ýükü ýeňiltjek bol, bir jegelekde bolsa. Ya izdivaç etmedik, aýallyk ollaňyz bar orta. İzdivaja girmendir. Fitne zaman bolupdyr, afet zaman bolupdyr. İzdivaçlar kıynalypdyr, ölüm kan bolýar. Tasaduflar bilen beterkan bolýar. Müňden aýrylýar jowan oglanlar. İzdivaçlar kıynalyp barýar. Yaxşylyk edin aýallyk ollaňda. Hatmen özleri bilen deň boljak bolmalylar. Ya gyzlamyz, ya aýallyk ollaňyz. Hatmen erhili bolup gülüşmek zindigilere girmelimi? Näme ataqiz, dädeqiz öýde zindigide hoşluk bolmalylarmy? Aýallygyň men erkekdiginiň arasynda hoşluk bolmalylarmy? Ya hatmen erhiliň zindigisinde bolmalymy? Kim şolara hoşluk kef aýtmaly? Kadryň bilmeýärlermi? Bilmesele bilmesinler. Allah'ın ýanyna kadryň ki? Haýsy bir Hudaýyň dostunyň kadryny bilipdirler adamlar. Haýsy zamanna Mekkeň adamlary Muhammed Resulullah'yň kadryny bilmändirler. Aleyhissalatu vesselam. Kimin kadry bilinýär? Allah'yň dostlarynyň. Kadry ýeten kadryny bilenek adamlar. Aýallyk ollum kadryny bilmeýär diýen bolsaň, bilinmesin. Allah'yň ýanynda kadryň bar ahim. Hatmen ýaxşylyk et. Zinany jemaat azartkandyr, ezyetkandyr. Bir neçesinin azaly kefi de kendir, haklı de kendir, emma cismi de zayıf, ruhiyeti de zayıftır. Yine sen şonu ýaxşylygyň, süýji kefin, şonu güldürjek bolmaň, yine Allah'ın ýanyna izzettir. Ine qysgaja görüň, seher wagtynyň içindäki detlapyja görüňlerden.